Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Garaýşatly nowatdaky gepleşigimde başlaýar. Bugünkü gepleşigimiň hormatly mehmany Türkiýanyň Edirne şäherine ýerleşýän Trakyýa Uniwersitetiniň Sungot boýunça muallimy, ilmlaryň doktory, Eýran türkmenlerinden ýyldaşymyz Abdurrahman Düýüji. Abdurrahman, hoş geldiňiz. Sağ ol, hoş gördük. Allah'a emanet. Abdurrahman, indi bilişimde göre siz bir näçe ýyl bäri şu Türkiýede Sungot urundan uniwersitetde muallimçilik edýäňiz. Ýöne mundan öň Eýranyň Türkmen Sahra ülkesinde ýaşapdyňyz. Hemem bize şol Türkmenistanda kagam siziň eden işleňiz barada köp zatlar biz eşitdik bilýäs. Ýetaty eden işleňizden birem şol Sahra atly gaziýeti döretdiňiz. Şoňam ýanky ýetaty baş redaktor bolup işlediňiz köp ýyldan dowamyna. Indi şo gynalsak-da şo Sahra gaziýeti 1997-nji ýylda döredilen şol gaziýet gelip şu ýylyň başynda şol ýatyrly. Ýöne şuňa çenli şol Türkmen Sahra ülkesinde Sungot propaganda ýerlemekde bizim klassik şahirlenmeden ýazgylanmadan eserlerini Türkmen Sahra ülkesindäki illeşlemede ýetirmekde gaty köp iş etdi. Köp işler bitirdiňiz. Size de şoň üçin öz adamdan illeşlemeden adyndan lokan sag bolsun aýdýan. Şuňky gelen gepleşigimde gatnaşýanyňyz üçin. Indi birazajyk şu Sungot hem döredicilik urundan bir spesialist, bir alim hökmünde bir size bir käbir zatlar, bir sorawlar bermekçi. Hem Türkmenistan bilen bir hil deňeşdirip gurrun etsek gowajak sebäbi bilişiňiz ýaly şol Türkmenistanyň garaşçylyk ýyllarynda 30 ýylyň dowamynda Türkmenistana öz türkmenlerimiň iki tane Türkmen prezidentimiň ýol başçylyk edenine garamadan tersine gaýta şu Sovet häkimiýeti ýyllarynda döredilen köp zatlar ýok edildi, weýran edildi. Hususan şol Sungot puwdagyna, edebiýat, döredicilik puwdagyna köp zatlar medeniýetden hem aýryldy. Sungotumyzdan hem ýiteren gat köp zatlar. Gaýta tersine biz gaýta soňky ýyllar şol Eýranyň Türkmen Sahra ülkesinde biziň türkmenlerimiň şu meselede hesatana metduat azatlygy, söz azatlygy meselesinde şolun görkeden işlerine biz belli bir derejede bir hele gözümüz gitmek bilen garap başladyk. Mundan ozal gaýta Sovet häkimiýeti ýyllarynda Eýranyň Türkmen Sahra ülkesinde sizem ýaşan adam hökmünde bilýänsiňiz, sizi gözüňiz gidip seredýädiňiz. Bizdäki bar bolan zatlara o televizyon, radio gepleşiklerinde bizdäki ýazgy şahirleň eserlerini siz alyp okuýadyňyz. Biziň sadanlanmady, aýdymçylanmady, şagyryýadyňyz. Bir gelip gidýädiňiz, bir dinlejek bolýadyňyz. Şo özden bolmasa el ýeterli däl şo Sovet häkimiýeti ýyllarynda. Bizde gepleşikler batda televizyon gepleşiklerinde siz tutup dinleýän ekeniňiz şo döwürlerde, radio gepleşiklerinde siz dinleýän ekeniňiz şo döwürlerde. Şoňa bir hili näýlem bolsa öýüňizde şo zatlaryň bolmagyny isleýärdiňiz. Soň biz garaşdyrlyga eýe boldukda gaýta tersine bolup çykdy. Bizdäki şo bar zatlara ýok edilip uruldy. Sizde de gaýta täze gaýdýa jurnallar peýda bolup uruldy. Ondan biz tersine sizdäki bar bolan söz azatlygyna biz gözümiz gitmek bilen seredip başladyk. Ýa-da şol 90-njy ýyllaryň ahyrlarynda, 2000-nji ýyllaryň başlarynda şeýle bir ýagdaý döretdi. Indi siz birazcık öz tecrübeňizden aýdaýsaňyz, şu Türkmen Sahra ülkesinde Eýranyň özem şu milli ağırlyklaryň, gymmatlyklaryň, milli ağırlyklaryň bähwitlerini basyp ýatyrmak, şoň öňüni almak barada Eýranyň merkezi hökümetiniň alyp barýan siýasatyna garamazdan siz şular ýaly işler edip bildiňiz. Şoň özü mysal üçin aýdalyna Sahra sizin döreden Sahra gaziýetini alyp göreli. Şonu döretmek işi kıyın bolmadymy? Soňky 97-nji ýyldan bäri geçen döwrüň içinde şoň işini ýöretmekde nähil kynçylyklar boldy, nähil kynçylyklary ýeňip geçmeli boldy. Şu boldy. Hawa. Kynçylyksyz işem bolmaýar. Her ýurduň özüne görä kynçylyklar bolýar. Ýa-ni Türkmenistanyň şertlerini söz menden kabul ýansyňyz. Siz arasynda gidip gelýäs, görýäs. Ýöne o ýerdäki kynçylyklarla biziň tarapymyzda ýaşaýan ikisi deňdel. Her gaýsyny özüne görä bir kemçiligi bar. Biziň kemçiligimiz belli bir döwlet ýok. Resmi diliň ýok, türkmen dili resmi diliň içinde däl.
Ondan asimilist zatları var, hareketleri var. Bu taraftan Türkmenliği hoş gitip bağıracak, sözler hoş unutulacak şon yaldatlar var. Ama Türkmenistan'a akademiya var, Türkmen okullar var. Ondan muallimler Türkmen yurdu sonunda. Ama bizdeki kemçilik näili? Bizde şol aýdşmaly esasymyz ýa-ni resmi dil ýok. Türkmen bir otomon bir adam ýok, otada idaracılık, dolandyrış da ýok. Öz elimizde de ýok. Şo 1979-79-njy ýyllarda otomon hereketi Türkmenleriň, o da başarnyksız boldy. Türkmenler yeňildi. Ondan soňra da hemişe Türkmenlerin kellesine vurup geldiler. Bizim diýende adam 79-njy ýylyň Iran İslam revolýusiýasynyň ýylyny Türkmenler birazjyk öz başdaklyk aljak bolup hereket etdiler da, ondan sonra da bu başa barmady Türkmenden görüşi başa barmady köp bizim şo taýda Türkmen ýyllaşlanmadan ölenler bar boldy. Yurtdan çykyp gaçyp gaýtmaly boldylar käbirleri. Emma şuna garamadan aradan birazjyk wagt geçen soň siz näile bolsa ýanky gaziýa jurnallary döredip bildiňiz. Şonu nähili nimeler bir ýagdaýlar sebäp boldy şoňa bir sebäbi şol Muhammed Hatamyň prezident bolmagy. Şo 97-nji ýylda şol bir belli bir reformalaryň ýoly goýulmagyna getirdi da. Şolatlarym täsir etdimi, özüň täsirini ýetirdimi? Ol ýetirdi. Ýöne şeýle bir durum. İran näme de bolsa gadyp bir döwlet da ol. Yani siyasatlar geçipdir, devletler geçipdir. O yerde şol yankı adam oldu. O yerde de şol basışlar oldu. Demokrasi aydanlığı diýenler bolmasa da yine de olsa özüne göre başka gruplar toparlar var. İçinde aydınlar da var, aydın hareketler de var. O taýda diktatorluğa karşı yörecek bolýarlar bolsa onun karşısında direnýärler ama. Ondan ağzından sen barıp öz gitjek ýoluny tapyp bilýän, kimlerden ýabyşjak, kimlerle birleşýäňi bilýän. Türkmenistanda şol mesele kemçilik bar gadýan. Eýranda da hemmesi Türkmene garşy däl. Eýranda da dogurdan demokrasi isleýärler. Şol uğurda öreş bererler, jan bererler, parçalyň özlerinden hem bar. Senem derdiň bar, senem Türkmen hökmünde şu demokrasiň bolmasızlygyndan aslında ýanyp durdyň. Sen näme etdiň? Şolara ýakynlaşýar. Onun içinde de sözleri yöreyen adamlar var, wezifeli adamlar var guramaň içinde. Bizim şol ilki häzir edir şol reform diýip başlamankada biz yeni de gaziýet jurnal çykardyk Türkmenlinkini. Biz özümüz studentdik ýa-ni Tehranda şol diýip ýöne bir zat bar. Adam halk özü islemeli. Bizim içimizde hem işe bir ýanygyn bardy. Näme üçin Türkmenle gaziýet jurnal bolmady? Näme üçin Türkmeniň sesi eşdilmeli? Biz näme etmeli Türkmen üçin? Biz özümüze şon bir büyük zat we borç bilýärdik ýaşlykdan. Ve Türkmen üçin hökmen bir hereket bir ýol tapmaly. Şol üçin bir gelek Azerbaýjanyň jurnaly bar o taýda. Eýran Azerbaýjanda käme, Tehranda da käme. Şol lip olan bir jurnal bar. Ondan Azerbaýjan näme o Türkmene ýakynrak da bir dil bar. Size ýol çykarýar. Biz de onun için bir projelik. Ondan bizim özümüzde jurnal verin. Jurnalyň içinde jurnal çykardyk. Durmuş ady bilen çykardyk. İkinji aktual ady bilen. Azerbaýjanyň jurnalynyň içinde Türkmen jurnalyny çykardyk. Özüne göre jildi bar, renkli ady koparyp alamaly. Onun Türkmenliň arasynda ýa Türkmenler şonu almak üçin ady girýär. Boçurmy diýär. Buyruk diýerler da ýa Türkler. Şeýdip alýardylar. Ondan ikinci gerek aktual çykardyk. Üçüncü gerek harflaryň jurnalda çykardyk. Alaçyk ady bilen. Gara öýmany. Soňra reform diýer. Biz şeýle gidemizden soňra indi bu adam özüň tanıtýanla Tehranda o taýda bir kitaplardan çykýardy ýani. Hikaýelerden da çykýardy. Şol Tehrandan şol diýurde men şol Tehrany isledim. İsledim. Ýöne bir ýagdaý bar Eýranda. Büyük ýurtda ýaşaýym ýaly. Tehran'daki adamlar näme de olsa giyin şehirde yaşayalar, dünya bilen gatnaşyklar bar, diýiller açyk. Sen Türkmen aňyra gitdi durmaýarlar aňyrda. Siýasaty, ýurdun siýasatyna bar, ağırlıklara karşı. Ama ýanky aýdyşym ýaly içinde aýdyn adamlar bar. Diýildi, açyk adamlar bar. Sen şoluň üstü bilen
Ha, mingem halkyma şun ýaly gadyet jurnal gerek. Bizim Indi şu taýda bir soňra berjek bolýan şu siziň şol ýoly goýan gadyet jurnallaryňyzda esasan nähili meseleleri goýup geldiňiz. Sunwat meselesimi, medeniyetmi, ýa-syýasy meseleleri de degip bildiňizmi? Men şunu bir kıskaça adyp ona geçeyin, hemen ýem geçeyin. Men mesel 1975-nji ýyllyk şu gazetde isledim. Türkmence we farsça iki dille isledim. Maňa 2 ýyllap bermediler. Sebäbine aýtmaýarlar. Soňra görsem türkmence de isläniň üçinmiş. Ay bonu ýaly bolsa din türkmençäni aýyraýly, farsça ýaly. Farsça türkmenleriň adından, kültüründen hem adından türkmenler men farsça goýady. Hem öz kültüri, taryhy we ýöwreder. Ýoşuş türkmençe de getirirdik. Ondan şondan soňra alyp bildik. Reform döwürde başlady. O ýanky soragyň esasynda nämeler? Ama sosyal meseleler var, spor dedik, edebiyat, kültür dedik, siyaset yapmadık. Yani sosyal meseleyi yazdık da, onun sosyalın için siyasetle dokunuyor da içine. Baş alamızdan sonra sen alyansan görün. Alandan sonra sen her gedek çıkaracak bolany näme ýadyňy sorayan ýok aýrada. Yalandan çıkandan sonra näme ýadyp barlaýarlar. Ona şol Ýöwletiň, hökümetiň öz ýörüýte senzur edarasy barmy? Şoň üstünden geçmelim. Siziň çykarýan jurnallaryňyz. Yok, sansür edarı bar. O kitaplar için. İkisi farklıra. Eger kitap bolsa çıkmaka şu sansür edarından geçmeli. Ama gazyet jurnal bolsa ilk çıkmaly, sonra sansür edarı gerçekten ýalňyş bir eden bolsaň sen suda iýerýär. Şol üçin sen çykarýansaň, sen eliňde ruhsat bar, hiç kim sana garşy bilmeýär. Ola indi şol siz çykarýan gazetleňizde çap eden materiallaryňyz sebäpli sizi gadagan etjek bolmadylarmy? Siziň çykaran materiallaryňyzda şunuňyz ýalňyş eken, şunuňyz şeýdipsiňiz diýip size bir jeda çäresinde adyny berjek bolmadylarmy hiç? Köp halatda boldy. Birinji gedek şol 2 setr goşgy ýalypdy. Men şonda bir gedek ýokary çekdiler, bir toran çekdiler. On türkmençesini öňe allyk da türkmençe ýazmaly näme onda da ýazyp goýberýän sen näme 3 setr bilen näme setr ýazaryň bilen kim öňe geçeksin. Aljaň, alypdyrsyň, alýansaň iş bar da. Şonda men geçen gedege mukapdym. Teret ýaryn bugün belent dağlara, dağlaryň doňlary ýerärmika. Göz dikip otyryň çöllere bakan, bu çöllen ýene bir mert dörärmika. Bir kalender var türkmen ýaşyl telpekli alsagyny da 2 setr goşgy türkmenleri korkunmakty. Şol üçin adetler men aýtdym, o merden kimligi belli däl diýdim. Mert. O belki sendirdiň, belki mendirdiň. Orda hem kaçmak. Onun Fars diline çykýan döwründe siz şon türkmençe ýazanyňyz üçin sizi soraga çağırıpdyrlar. Ondan soň ýöne soň wagtyň geçmek bilen ýanky aýdyşyňyz ýaly soňdan Fars diline däl hem türkmen diline çykyp başlady. Türkmençe allyk soňra. Ýok, şu soňra näçe ýyl soňra allyk. Mesela bir gelip oğurlardan o taýda bir emniyet hawpçylygyň güýçsiz hayallygyny oglanlaryň bir tankyd edip ýazypdy. Onu oğurçylykda atlardan oğuryn kawalamagyny gaýtan bil çagyrýarlar. Suda. Oğurlar gelip ýörde bize cezalat kestiler. Onu ýaly boldy. Ýöne esasanam şol suutlardan bir ýer alyp çykýardyk da bir gizli güýçler bolýar. Aşatdan teňterdiň hereket etýärler. Onu hiçbir suutta da aýdyp bolanok, suýsa emma etjek näme etýärler. Sana duýduruşan berýärler, sana bir hilrek näme tehdit diýilýär. Onu ýaly etýärler. Şu veterem şolardan bir zat çekdik. Gizli güýçlerden çykdyk. Çekdik. Açyk güýçlerden däl. Ondan indi umuman näýle bolsa siz şu sosial problemleri, meseleler goýup bilipsiňiz, medeniýet sunwaty öýüňiziň näme gymmatlyklaryny öňe sürüp bilipsiňiz, türkmeniň medeniýetini, sunwatyny adyny. Ondan türkmeniň öz klassik şahirleriniň goşgularyny şu döwürlerde siz çap edip bildiňiz gaziýet jurnallaryňyzda. Ondan türkmeniň öz ýazgy şahirleriniň meselelerinden börekleriň biziň bilişimizde görä çap edip bilipsiňiz. Ondan siziň şu döwürden tehrar gaziýetiňizden soň ýene bir giden ýaprak diýip bir jurnal peýda boldy. Pragy, ondan Sayran ýaly gaziýetler peýda boldy. Görýän bir giden şun ýaly gaziýet jurnallar soň türkmen diline peýda bolup başlady. Indi şuňa öňden bir hili ýanky men öňe odolky belli geçişim ýaly
bir süde zatlygyna yol berilen ýaly bir hili ýagdaý boldy da. Emma bizde şol ruwatyň özünde ýa-ni şol ýanky men gurrun berýän döwrümde 90-njy ýylyň ahyrlarynda 2000-njy ýyllarda ýa gaýta tersine odalky erkinrek çap edilýän ýaş kommunist gaziýeti ýatyrly, oň ady üýtdildi, soň ýanky edebiýat ýasyny gaziýetindäki erkin döredijlik eserleri gadagan edildi, diňe şahsiýet kultuny wasp edilýän. Ondan ol Sovet edebiýaty diýip bir jurnal bar, oň adyny soň Garovum diýip takdylar. Oň içinde de okar ýaly bolmady. Diňe şol bar ýazylýan zatlar ýöne şo ýany ýadyň şahsiýet kultuny ýa innem Gurbanul Berdimuhammedowyň şahsiýet kultuny wasp edýän zatlar boldy da. Şoň üçin biz gaýta siziň şo taýda gaziýet jurnallaryňda gözümiz gidip seredip başladyk da. Siz nähili şu prosese garadyňyz? Siz emini bilensiňiz, Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň öz sunwatyna, edebiýatyna akyp bolup ýören zatlardan siziň hem habaryňyz bolandyr. Sizi şu zatlar bir injelik etdimi? Şu taýdaky türkmenler, şol handa sizem. Bizim öz gaziýetimizde şunu aýdyp geçeýin. Biz öz Türkmen sehradaky şairlerimizden ýa-ni ýazan zatlaryň tekst eserlerini çykaryp ýazyp bolar bir ýaly. Biz Türkmenistan ýaz şairleriň ýazarlaryny çykarýardyk. Hatda kağalatda Türkmenistanyny çykaryp bilmeýärler bize ýerýärdi. Biz türkmen dilinde şonu sehrada çykarýardyk. Siyasi adam däl. Şu ýerde çykmaýandy biz ýeň alýardyk. Edebi tanqid bolup bilýär edebiýatda da. Hawa sen siyasatda tanqid etdirmeýän ondan habarymyz bar, sen edebiýatda etdiren o. Ondan soň bir o tädek ýagdaýyň gaty gynandyrjydygyny görkezýär. Tanqid bolmayan ýerde edebiýat hem ösmeýär, siyasatda ösmeýär, demokrasiýda bolmaýar. Ol men kä wagtda biz gaty türkmenler söýýär. Türkmende bir zat bolsa biz ýygarlaýarsam, ýüregimiz türkmen şinem urupdur. Men Türkiýede ýaşaýan emma men Sputnikim Türkmenistana wagtdy. Şoňda çekýä programlar. Näme çekdirýär meni? Türkmen çekdirýär, Türkmen kan çekdirýär. Türkmen göresiň diýdi. Ýöne şeýle atşýan arkada. Bolýa üçüncü aýtdym. Her iki cümlede arkada. Bir günün içinde 10 miňler çekerek arkada. Sen mara bir o palawda kän ýeňli ýigrendirýär adamy. Ýigrendirýärler. Mene şol atşýandan bir görsen iň büyük ýazgylar arkada. Bolýa bir gerek aýda men arkada garşan der. Sen ýa-ni habarlar programyny aýdy bir ýewer. Cumhurbaşkanı şeýtli beýdi. Sen goşgaýdan da arkada. Tiyatrosu şol, filmi şol, ikinci şol, ekrançı şol. Bir görýän Allah mı ya başkalar mene gen alýandy orta. Şu wagtam şoňa kän girişmejän bolýan ýöne adam türkmen mi? Ýüregi gaýna oturýan, gowlugyny isleýän. Mene aýşyna aýyrsana diýär. Iki mont seretýän aýyrsana şu başga programy geçirýär diýär. Şu türkmençiler ýagdaýda. Şu daşary ýurtda oturup indi şu türkmen telewizionyny görjek bolýan. Bizim käbä açyp görýär, internetde bar da goýýarlar. Şu käbä telekanallar ýaýlymlarynyň programmalaryny goýýarlar. Ol bir de görýär, bizim zat tapy bilem dokta şondan. Bolmasa sungat barada birazjyk görýärsiň gelýär bir bolýar bir döredijlik barada, medeniýet barada. Ýöne şoň içinden hem ýöne şahsiýet kultury var. Şo diktatoryň şahsiýet kultury şo zatlaryň içinden hem ýöne eri şargar sozup geçip dur. O zatlar näme gerek da? Şo gaýta ýan kaýdyşyňy diýany şol ýigrendir ýa. Ondan görýär eden ok. Ne siz ýaly daşary ýurtda şeýdip ýaşap görenler bir türkmene buýsana gelýän adamlar hem şo telewizionyny açyp bir zatlar görýär gelýär bolýan. Özüňiz aýdýaňyz da şo 2 minutdan kän seyreder ýaly ýene öçürler bolýar. Indi siz şunatları bir hayran alýan orada Allah'ım Rab. Şol adamlar özleri näýil şonu çekýär. Men özümi bir oturup ýeýjän ýokdursam mene özüm gaçyp gitjek şol adamdan. Özümden ýigrenjek. Ol adamlar bir günnäl, iki günnäl näçe ýyllar diňi ýewdirip. Dünýäde ýoklar. Bolmalylar. Bizim türkmenimizde hiç bolmalylar. Türkmen bir büyük millet tarihi Selçuklular var. Boýulmy, Eýranyň taryhyny, Türkiýeň esasyny guran türkmenler, büyük şair bugün oturup ellerini adyp
Görünmelerinde de şeyler o birinci sınıflar klaslar vardır. Mugallimden korkup yeter şonu yani. Onu epilip Çok ödeyim şu yağdayı görkedi yani. Valla ben yamanladım gelen Türkmen sanı kovur yani öyle kıyınan bilen şeyler yağday. Abdurrahman sizin ödüňiz Türkmenistanda bolup gördüňizmi? O ben Türkmenistan aşığı. Ben Türkmenistan karaşsız bolandan sonra wagt boldy Türkmenistana gitdi. Yani Niyaz döwrüne köp gitýärdik sonra şo terhetler gat tutuldy. Yani 4-5 ýyl öň ýene de 17 ýyl 18 ýyl ara kesilenden sonra ýene bir kirek baryp geldim. Gatnaşdym bir gede karaşsyzlyk günleri gatnaşdym, bir gede maktumul günlerine gatnaşdym. Awak boldum Türkmenistan. Sizin täsirleriniz, alan täsiriňiz nähili boldy? Bular niýada buruna bark gaýdýan ekeniňiz soňuna berdim Muhammedow hem dolandyrýan döwründe de bark gaýdypsyňyz. Şu iki döwür deňeşleriňizde de tapawdy barmy, duýulýarmy şulardan? Türkmenistan täze karaşsyz boldy wagty gatgawdy. Telewiziýonlarda tankykda bar, jedelleşmek, gasleşmegen bar, gelip gitmegen bar, on ýaly bir baskda ýok. O döwürdi. Ýa-da soňky döwürler, soňky ýyllary gat ýene gysmaga başladylar milleti. Soňra bu döwrem birinji gedek şol prezident başlandy, gowy sözlerle başlady, gowy şaarlarla başlady. Belkem bir ýaş adam izi gowy bolar, internet açar, dünýä açlar, ýene bir umytlandyk. Bu da bir näsel geçenden soňra öňki şahsiýet kültüne bardy. Baramda da ýok, o gaýtan beterläpdirdi. Adetmendir. Ýene ýanka bar ýa-da oturýan. Bir gerýän millet şarp. Bize ağzına sıkalıyor. Oğullar gülküste tutuyor. Biz görmedik zatlarımız da. Onu tamam. Taşar gittiyen iyiliğine nire var ya. O bazarda fotoğraf çekecek oluyor. Birden bir çıkaya oradan. İzlerden çekmek kadar. Sizin iyiliğine çıkıyorlar da şu tayının paran mihmalların hepsine nire var ya. Bir yana zaten. Olhan öýlere seyretdiýen hem elbette ösüpdir. O tarapyny aýtmalylar. O binalar var, dağlar var ýöne. Ösüpdirken şu binalar ösüpdir. Yani içerideki halkyň ykdysady ýagdaýy nähildir, biz o bir kunna onu düşünüp bilmeýär. Ýöne bir modern, awdallaşypdyr. Emma şol modernleşmesinde de bir hildat bar. Bir syýhlylyk diýär, bir syýhlylyk. Öýlen hemmesi ak. Bir Türk professorlu var. Ay mene içim ýere ýere bakam ak diýär. Ýanymda konferansa bir gyýjak oturdy. Ay öňkü owdy diýär. Ay mene oňa gurrun bermäde gorkdum. Bu teoreňni kendir habardar bolýar. Ýöne öňkü Aşgabat şol renkli da akçalarla her bilen göz rengi. Şol aýtam adam şok bijet ýani. Ha onu bidiňem ýaşlymda da şo taýda universitetde okam döwrümizde Aşgabat köp türlü köp renkli şäherdi da. Nirik wagtdan arhitektura şo Sowet häkimiýeti ýyllarynda döredilen şol arhitektura binalarynyň öýden bir hili türkmen ornamentli, bir hili günnäwörüň bir äheňleri bilen gurulanlar da bar. Diňe bir ol ýene bu Sowet nimetini, ideologiýasyny bir şekillendirýän däldi. Onu şekillendiriş otumdan bir gaty bir köp türlü, köp renkli, bir köp uğurludy da. Emma bular gelin, şol ýurda ýol başçylyk eden şol soňky ýyllarynda şol ak mermere duwlamak tiýatrat alınıp baryldy da, şol ýa-ni arhitekturany appak etmek. Bilen alyp götürdi, bilen şonu dowam etdirýär. Indi ýa-ni kaýdyşyňyz ýaly şol bir appak da bir gödüňi dokundurajak, bir gödüňi begendirajak, duýguňy bir nimedirajak, oýurajak, ruhlandyrajak zat ýok da. Ene sizin arkaňyzdaky şu wadyne türkmen halatyna seredýän. Türkmen nagyşlarynyň öýdi, türkmen halatynyň öýdi köp türli şeýle göze ýakymly bir sunga ýeter da. Şoň öýünden nusxa alynanda türkmeniň hem arhitekturasy hem şoňa biziň ata-babalarymyzyň eýem döreden şonu bir kämilleşdirip bir ýetirjek derejesine ýetiren sungaty nagyş nemeleri bar da, mirasy bar da.
şol atlaran bular ulananoga. Gaýta hemme zat appa edip adam ýöne näme şunu onda edilýär diýilen soňra uýda çykýar. Adamyň aňyndan bir estetik duýuýyny aýyrmakmy? Adamy bir hili näme bir höwetlendirejek, bir ruhlandyrajak zatlary aýyryp adamyň aňyny ýöne boşluk bilen doldurmakmy? Näme şunu edilýär diýilen soňra uýda çykýar. Indi siz tungoty ugurunca adam hökmünde näse tungot ugurundan bir ilmden doktor da. Indi siz şuňa bir nähil baha berýär. Şuňa aňyrsynda bir hakykatdan bir hili korkunç bir syýasat barmy? Yok, men bunu Türkmenistanyň edil syýasatynyň nähil kurulýanyny bilmezdim, hiç many çykaryp bilemok. Ýöne şunu aýdyp bolýar, şu yaradylışa ters. Allah Taalaň özü renklerle yaratıp dünýäni. Işıgın özünde renkler var, ışıklardan çykýar. Her renkin öz enerjisi var. Käsin adrak, gerek şu enerji insanlyň hemmesine. Şol enerjiler halktan alýarlar. Diňe bir renkke zat bolmaly. Men muňa haýsy akyl bilen edilýär, hiç düşünüp bilemok. Hiç özüme bir jogap da tapamok. Ýöne boljak zat däl. Dünýäň yaradylışyna, insanyň isteklerine karşı bir düzedilen diňe Türkmenistany bar geň we geň aldyrjy bir ýagdaý. Oňa bir özüm ak renk kä wagtda hawa ak bat köp halatda da ak ruhu da ölüýüni daha ýatlatýar. Ona maýdaýyn. Ölüýüni de ak renk bilen görkezilýär. Hawa bagty da götürilýär. Daha da ama ölü de var içinde. Hemişe ak, hemişe de gowulyp durmaýar. Bir öz başyna gelende. Ýöne şol ak renk bilen ketelhanalaram ak renk bilen renklemek nemesi var da bir däbi dürli ýurtlarda aslında şol ak renk bilen renkleýärdi. Ketelhanada ýatan şol hassalary köşeşdirmek üçin, şol aňyny bir köşeşdirmek üçin nilip neme edilýär, hata edilýär psikologlar tarapyndan şeýle pikir öňetirilýär. Ak renk ýa-da bir hili malaýym goýu renk şu köşeşdirýär diýip. Ya bulan şu ağır renki ulanmagyny adamlary bir hili mankurdy gurup şunu köşeşdirip bularda bir sungat arada da bir neme bolmasyn, ruhlanma bolmasyn, syýasat arada ruhlanma bolmasyn niýet diýerlermi? Şu bolup bilmezmi? Şol bir hildirek şoňa meňzeşdirek bir netije çykaryp bolýar. Ötü keselhanlarda şol göýgrek renkler de adamlara bir zat berýär, bir huzur berýär, bir rahatlyk berýär. Ýaşyl renk biraz şatlyk berýär, gyzyl renk hereket berýär, ak renkde biraz boşluk, manysızlyk bolan bar içinde ak renkde. Şimdi bir renkin özü psikolojik zatlary we netijesi bar da. Renkler elde ýurtlary wara ýetip bilýär, adamlary wara ýetip bilýär, oň terbiýesine wara. Ýöne biziň zatymyzda, kültürümizde diňe ak diýen zat ýok. Biziňkide bir renk seçjek bolsaň, sen kırmızı seçmek bolýan geneti. Aklar genelde Çin'de zatlar taýda köpden soň rahatlary bar diýen adamlar ak. Biziň halymyzyň ýerligi goýu gyzyl renkde, halymyz arkada bar. Onu näme üçin edilýär? Mene dogrusu hiç bir ilmi bir sebäp delil çykaryp bilmeýän. Özlerem ondan maşhurlarym ak bolmaly. Adamlar İslam renkini alsınlar. Renk bilen näme işin var aýdyn. Renk bilen näme işin var? Başka mesele yok bir ýurtda. Şun özü şol hökümetiň nähili kiçik garaýsyň darlygyny görkezýär. Şoňa bir temsil öýri. Bularna görýän gülýärler, men Türkmenistanyň raýaty bolmagy, Türkmen ökünü utanýar öýle. Aýdyn ýa-da yine de Türkmen bolup ay şeýle beti gaýtam gorza ony Türkmen duýgusyny. Görýän Türkiýede ýaşap berýär. Özüňden Eýrandan gelen. Ýöne görýän da şo taýda günnogor diýilenne, günnogor diýileni öňü bilen köp türlük, köp renklilik. Bir boýawlar, bir ýiti boýawlar, şolar ýaldatlar gödüňe gelýär da. Eýranyň hökümeti şolar ýaly bir sungo diýişine gatnaşyp bermýär. Haly nähili bolmaly. Ya çekilýän suratlar nähili bolmaly, gurulýan binalar nähili bolmaly. Ýani Türkiýede ne ýaşap berseňiz, hiç zatlara goşulyp bermi hökümet, goşulanok da.
Şimdi mesela diyeiller şol İran diyeiller Türkiye'den de şu demokratik bakıştan izda diyelim. Son biraz diktatörlük şol alaylar. Şolum gelip sen rengine karışmayara. Hava şol İslam'dan çıkmasın, Müslümanlıktan çıkmasın. Taçlarınız görünmesin doğrudur. Sen yeyanladın elbette şol üniversitede gitýärlere bir garadat giydirýär olaram bar. Ýöne sen maşynyň şu reňkde bolsun, öýüň bu reňkde bolsun. Sen yeriň beýle bolsun, sen deli ýani oturýarsyň, halyň bu reňkde bolsun, bu gurrunlar. Ýok. Demek diktator diýem bolmaýar. Şol basyşly ýurtlaryň basışynyň öz derejesi bar. 100'den alanla birdi 31, 40, 90 ol her gaýsynda bar da ýöne şu derejesi üýtgeýär. Ol Türkmenistan biraz şu dereje ýokarda görünýär. Bolara. Şonu ýalyrak görünýär. Indi sizin beynime sığdırıp bilmeýän dogry köp halat. Indi sizin gaziýet jurnal meselelerinde gaýdyp gelsek, şu taýda şu ýylyň başyndan ne şu sizin Sehra gaziýetiňiz şol aradan inhanäýe çeýirge çendim. 97-nji ýylda döretdi. 2007, 2017 ýine 23-24-nji ýylyň içinde şonu yaptılar da. Indi şoňa näme sebäp boldy? Beýleki gaziýet jurnallaryň ýagdaýy nähilinde Sehra gaziýeti ýapylandan soň şöyle bir ýagdaý bar. Bir aslında Türkmenlerde bizden sonra da jurnal çıktı. Ondan şu täze küçül berem çıkan gaziýetler var. Yani hem biz ýaldy. Bir o taýda da bir özüne göre bir garaýyş var da İran hökümetiniň. Mesal üçin bizden sonra çıkan jurnallar diňe edebiýat. Hem olar näme her hepde çıkarıp durmaýar. 3 aýda, 6 aýda bir çykýar. Bilen her hepde çıkyp duran milletiň eline ýetip duran deňim bolmaýar. Bizde täze köp bolýar da. Örden 6 aýda çıkýarlar. Biz diňe şu edebiýat diýmeýärse. Türkmene bir ýerde zulüm bolan bolsa, bir näçe balyk üçin türkmen balasy öldürilen bolsa. Ýazýar. Näme üçin öldürdi? Durýarsyň. Bizim şol mezhebimizi aljak bolup hereket etýän bolsalar, atşýar üstüni. Näme üçin? Bizim hemişe näme üçinimiz boldy. Şol näme üçin aýtmany. İsleşýär goýun ýaljak gezi bersek gezi bermeli. Ýanka ismýal şol basyşyň bir derejesi bar diýdimi? Mesele üçin sen sosial meselelerde tanqid edip bilýän ýerinde. O idaradan, gurumadan tanqid edip bilýär. Ýöne bir milletiň türkmeniň azlygyň hakyny gora dursan gowanda bolanak. Biz şu derece durdurduk. Yazdık. Bir de Türkmenin gaziýetini sorup çykdyk, gaziýeti. O taýda bir halat bar da, şol bir gaziýet jurnal berenne alýarlar, şol Türkmenin gaziýetlik bermeýärler sana. Gülistan vilayetiniň gaziýeti dik berýärler. O Gülistan vilayetiniň ýardy part, ýardy türkmen, aňardan bulus bar, zawaldy ady bar. Ondan bizimkiler näme? Şol gara özüne nasionalist diýdirmejek bolup Türkmenden azrak, olardan köprek ýazýarlar. Hatta Türkmen öwürleri. Ýazýarlar. Onu ýal duruban bilmeýär nasionalistlik. Näme? Onu ýal duranda sen üstünden awanýarlar, ýyzly sana darba urýarlar, urýarlar. Köpelýär. Ýyzyna düşýän köpelýär. Sizin şol Türkmeniň problemasy barada ýazýan zatlaryňyzda soň yerli parslan öýlerim okuýardym şo gaziýetde. Owa, parslaryň okuýar. Mene bara şonu Türkmen Sehran gaziýeti diýip üstünde ýazýan şonu. Türkmen adyna getirýän şunda. Türkmeniň lap baş manşet bada titrler. Hem işte Türkmeniň hakyny sorap ýazýar. Hemçilik boza ýazýar. Yani gaziýete bakan adam bu Türkmen Sehran sesi diýip bilýär heme, eýe. Onu ýa-da iki dilde çykýardy, onu fars dilini hem türkmen. İki dilde çykýar. Şol farsça ýazsam şol türkmen hakyny sorap ýazýar farslara. O farsça ýazma peýdasy bolýar bir tarapdan. Yani ol hökümet farsça.
o taýdak wezipeli adamlar Farsça, iş bitirýän Farsça. Hem türkmen ýazanyň sesini eşitmeýär agala. Farsça ýaz sesini de eşitdirýär Farslarda. Şol üçin bizim gaziýetimiz halkyň tarapyndan gaty kän gowurly. Türkmenler onu nähili bir tribun gördüler bizim gaziýetimiz. Nire barsaň sehrada sehra. Soňra mesela reform döwrü başlady İran'da. 1997-nji ýylda. Hatemi geldi. Ol döwürde de biz golbadyk, Hatemiýini de golbadyk gaziýetimiz. 8 ýyl geçenden soňra bizden tejribeli adamlar gaziýetimizde 8 ýyl kökü bar türkmenler arasynda Hatemiýden soňra ýene bir reformçy çykdy, Moin ýa. Biz şonda şu gaziýete inanýar millet. Bize de inanýarlar. Biz türkmenler birleşýär çağırdyk. Hemme bir çukur tüýpürmeli, bir adamy ses bermeli. Ýöne şol adamdan bizim hakkymyzdan islemeli. Eger türkmenler şu ştatda berjek bolsaňda biz ses berýär. Näme bolmaly türkmenden minister bolmaly. Türkmen dili okudulmaly okullarda. Türkmenlerden vali, hakim bolmaly. Kär şertlerimiz var. Getirdik türkmenliň arny gurrun bilen kandidany. Gurrun merdirdik. Ondan şahatlary tribunyň arkasynda soradyk, olam hawa diýdi. Ýöne şo wagtda farslar amma, olaram garşy çykdy o tarapdan. Olar bu tarapdan, türkmenler bu tarapdan bay. Hasta hawada bolýardy. Ebebi birinji gedek türkmenler üýüşip tribunda resmi suratda açyk aýdyp hemmeden bize gözükdi ora. Biz de teoriyamızdakiler. Ondan sonra bizden korkmaya başladılar. Bular barışı bilen bütün Türkmenler birleştirecek da bular. Bular ne ahildirek yok etmeli, şaşırmalı. Şoň netijesinde bizim o taýda bir gaziýetin çykyp şol bahasy bilen satylýan kıymaty bilen gaziýet dolandyryp bolmaýar. Türkmen subsid bermeli döwlet. Subsidiýa bilýär. Ona siz niýden aldyňyz şo fondy niýden aldyňyz şonu çykardmak üçin ketler barmy kelişdi? Şona biz bara şöýleýdi. Biz ayak ýalaňy şoglanlar çykardyk. Jan köýür türkmeni pelýär. Saadara teňrek ýerde iýje uniýerimizden geçip şondan pul tamamy üzüp biň halkymyzy ýeşdirdik. Biz oň bilen maşyna minip gowy ýerde ýaşap keýfini geçirip falan müdirler derler. Biz şol ýeňi ýolup ayak ýalaňy halkyň arasynda gezip şonuň sesi boldyk. İkinciden yankı nire verdim. Ova. Ondan sonra şonu bir gaziýet ayakta durjak bolsa, şoňa kağız berilýär her ýylla. Kağız arzanjak kıymatda berilýär da. Subsidli diýär. Subsidli kağız diýär. Şol berilse gaziýet ayağında durup bilýär. Ýogdam kyn. Bizim şu hareketimizden sonra bizim şu kağızımız kestiler. Yıkıldım. Yani biz gaziýeti bir öýün satanly bolmaýardy. Onda da biz durduk ayağımızda. Sebebi Türkmenlerimiz bize rat berýärdi. Reklam berýärdiler. İşçi dükkanlardan reklam alýar. Reklama bilýär. Şolon puly bilen saklaýardyk. Ýöne gatqyň günler geçirdik. Ama biz hem işe şuna inanýarys. Bizim maksadımız belli, imanımız var. Şu maksat yetmeli, özümüz satmalılar. Kıyınçılık am dursa ayakta durmalı, öz ayağımda durup yüremeli. Şu inancımız bolonsan, durduk, sakladık. Birem ak niyet bolundan sonra ben Allah'a da katı inanýar. Üstünlür Allah da var, insan koruya. Şoňa da inanýan katı. Hem işe de korudu biri. Ýöne şeyde de, sen hikayesi uzunla. Indi şu görýärler o şekilde de sen ýykyp bilmeýärler, başga ýoldan gidýärler soňra. Indi şu wagt İranyň şu Türkmen Sahra ülkesinde bam ýene türkmen diline çap edilýän gaziýet jurnallar. Ýöne şu wagt şol Pragy dergisi we jurnaly bar, şol çykarýandyr. Näçe aýda bir gezek. Arasynda türkmençe barmy, ýöne türkmenler hakynda ýazylýan ýok men bilýär. Adap tenek berip türkmençe de ýazylýandyr içinde. Yani aýtýan gaziýetlerde adyny goşgulat çykýar, o türkmençe çykýar. Ni aýdyşym ýaly o diňe türkmençe ýazmak bilen indi biz şu sehra bilen ýoluny açdy o. Açdyk türkmençe ýazmarym. Birem kitaplarym çykdy türkmençe. Ýöne häk aýdyşym ýaly
diňe şol türkmençe adamlar tek ýazyp da kültürel medeni zatlaryny buluversen kendi sana bir zat duran ýok. Özüň hem aýtýarlaryny diňläp otursan. Biziňki bir zat boldy da, şol tribun boldy da, milli haklar da soradyk da. O derecede ýok, o derecede ýok. Indi sizin şol İran'dan umman çıkıp gaýtmaňyza da ýanky idarlamalar sebäp boldymy? Indi Türkiýe çıkıp gaýdy. Hawa şu sebäp boldy. Sebebi bizim gaziýetimiz gördüler türkmeniň arasynda gaty yüreklerde ýol açypdyr. Yüreklerde orun alypdyr. Türkmenler şunu diňleýärler, ogurýarlar. Şu gaziýetiň üstü bilen türkmenliň arasynda bir zatlar edesleri geldi. Gizli. Ondan men beter zatlary giýerinde gelmeýär da, özüňe teklipler etýärler. Teklipler diňlemeýän tehditler etýärler. Oň bilen bolmaýan sonra bir gerekde vuruldum men. Gençil. Ben özüm aýtdylar. Gizli urluklar. Şolar. Bana aýtdylar. Biz islämimizi arşa getirer. İslemeýänди ýere sokarsyk. Men kan durdum, çykmajakda boldum, ýa gördüm bir tek başyna bir döwletin ýoňunda durup bolmaýar. Bugyň bilen biram şo wagtda doktora da men ýanky tezim bardy. Dissertasiýa şonu goramam gerekdi Türkiýede. Şo sebäpli de geldim. Gelimde 3-4 ay sonra gaýdaryn diýip sonra planym bardy. Ýöne bir ýagdaýlar gowulanyp gaýdym. Gaýtam erbetleşdi. 3-4 aýdym şu wagt 3-4 ay diýenim şu wagt 10 ýyl bolupdyr. 10 ýyl 13 ýyl geçdi. 10 ýyl bolmaýdy. 2017-nji ýylda gaýtdym o men. 2017-nji ýyl. Şonu ýa. Indi häzir şuna geleýin Allah murat. Men adamyň namzyna bar ýa bu işler. Eger men ay bolýan, näme isleseň şol gaýbyrdat, oň şortsaý diýerden ýaşa bermeli. Birdat almaly, olan hyny bermeli, gizli halkyň satyp goýbermeli, anancyň satyp goýbermeli, özüňem falan adam bolup ýaşa bermeli. Ben onu etmedim. Ben anancym şu dünýäde bir ýerek geldik, bir ýerek ömür berli, şonda adam bolup ýaşamak. Mollany epesiň aýdyşýaly 40 ýyl maýa gedinçen bütün bir ýyl nerýedi. Men anancym şol üçin nerýe etmek üçin çykdym. Maýa olup geldim gelmedi. Dostlara tapşyrdym onu. Durun ki. Abdurrahman dediğin şu Türkmençilik üçün hem Türkmenin şol näme diýen metduwatyny propagandaýerlemekde, sungotuny, medeniýetini propagandaýerlemekde şo tahragadyýetiniň üstüne ne denýişiňiz görülle alarlykly, nuswarlarlykly iş da indi şuň kugun hem esasan hem daşary ýurtda ýaşaýan türkmen watandaşlarymyz Türkmenistanyň içindäki şu awatda fedadatlygy, metduwadatlygy umumyň halkyň hal ýagdaýyny bir gowlandyrmak babatda bir işler etjek bolýarlar. Opozisiýon toparlaryň peýda bolup başlady. Bulan köpüsi nirden başlap nämeden uğraljaklaryny kendi bilen oklar sebäbi ýagdaý gaty ýaramadlaşdy da. Bu haýsy tarapyn tutsaň ýan kaýdyşyňy diýýärli bu gaty ýaramady ýagdaý. Şu ýagdaýda şu daşary ýurtlarda esasan hem hereket edip içinden hem häzir şu zatlara hyny edip oturan bizim Türkmenistanyň watandaşlarymyza sizin näli berjek maksagatyňyz bar şu urda şu ýagdaý üýtmetmek, gowluga tarap üýtmetmek hem şu göreşi şu işi bir ýylygy derli, durnukly bir köpürli alyp gitmekleri üçin, alyp gitmekleri babatda. Elbette her ýurduň öz ýagdaýlar, şertleri bar da, o daşardan datyp bolmaýar. Yol görkezip ýöne ben niken ol kim nähildir onu bilemek ýöne umumyrak şeýle bir düşünjem bar. Her ýerde bolsun, Eýranda bolsun, Türkmenistan, Amerikada bolsun, bir hereket etjek bolsaň adamlar birinji bilen özünden geçmeli. Özünden geçmeli ýani ben jan malaýdym da. Özüň öňe atmak, özüň tanıtmak, özüň birinji bolmak millikden geçmeli. Millikden geçmeli. Eger şolar hemmesi millikden geçip bilse, diňe şol maksada fikir etseler,
Ondan oňuşmagy da yer açylýar. Köplenç adamlar bir-birini çekip bilen oklar. Da toplu hareketlerde. Şol üçin hem başgalaryň gurmasyna gerek yok. Bir-birini şeýle peseltiýarlar, güýçlileşdirýärler. Şol birinciden adam özünden soramaly, sen kim üçin hareket etýär? Kim üçin bar? Eger özüň üçin bolsa halka aldama. Eger başgalar halkyň üçin bolsa sen öz ziýanyňa bolsa da öz peýdanyň geç. Geç. Sen geçen halatyňda elbetde halk da bilýändir. Ýagşylygy derýa halyk bile balyk bilmez bilmese halyk biler. Senin hem halkyň bilýär, saýgarýar seni. Şol üçin bile hereket etmege öwrenmeli. Bir-bire hormat goýmagy, özüň peýdanyň geçip başgalara ýol bermegi, bir bütün görmege öwrenmeli hereketde. Eger şoňa yetip bilmeseň, onda o zat ýok, çaşýa uğurtar. Men şunu diňe bir zat diýip aýdamak, umumy öz hereketlerimizde de şol reformçylar, türkler birleşdiremizde. Men dogry özüm şo düşünje bilek diýär. Köp halatda eger bir adam ad çykmalymy? Men şol adam men molay diýmeýärdim. Başgasyny ad etýärdim men muýne, başgasyna. Hiç o sen isteseň istemesen sen gowy bolandan soňra öýle çykýar diýip tapýarlar diýip. Şu zatlar başga da aýpalar kän awly näme. Yo umumyň ýa maslagadyň öýden bir ýeterlik täze häzir kod şol hakykatdan hem şu türkmen opozisiýasyna umumyň şu ýurdun içinde ýagdaýy gowrandyrma urunda hereket edýän güýçlüň arasynda bir hil jebitlik, bir teglik ýeten okda. O taýda da ýanky aýdyşyňyz ýaly bir hil şahsy ambisiýalar bar. Watanyň, halkyň bähwidini öňde goýman bir hili öz bir matlaplaryny, öz bir gara bähwidlerini öňe sürjek bolýan ýaly nemelerim bar, şahsiýetler. Ýöne ýankaýdan maslagadyňyz, beren maslagadyňyz gaty ýerlikli maslagat görünýär men üçin. Şoň üçin şuňky gepleşigimizde şeýdip gatnaşyp beren öz tejribeleriňizden hem aýdyp şeýdip paýlaşyp beren ýanky maslagatlaryňyz üçin bu beren gydykly gurulmagy üçin köp sag bolun. O gepleşigimizden birji duýgu gelýär. Men öz duýgumy aýdaýyn, şahsy duýgumy. Ol birleşmek, bütün bolmak ýokma. Men hemişe bir iş etjek bolamda şu dünýäde sen etmesen şol başga adam etmeýär diýen özüme. Başgalara garaşma. Näme üçin başgalar etmeýär diýme. Etmesin, sen etmeli. Sen maňlaýyňa ýazylypdyr. Öleňde de sen şoňlardan aljak, baýragyny aljak. Dünýäde de gowluk galsa ýene senden aljak. Şol üçin ay ol etmedi men ne şey deyin, oňdan deň bolaýyn, o adam kiçeltýär. Sen başyna düşüp duruş ol iş. Sen etmeli şonu, başga adam etmeli. Her kim şonu aýsa etýärler, köpelýär ha. Şu düşünje bolmaly. Men özüm aýtýan şunu. Şol üçin de köp zatda ilkinci hereketi men etdim diýip biljek ýow aýdamak şunu misal bolsun diýip aýtýar. Ýow da ihtiýajym ýok özüme. Gaty gymmatly, gaty ýerlikli hem gymmatly sözler, köp sag bolun. Man gepleşigimiziň wagty şo çäklerek bolan soň şu taýda şu ýerde tamamlaýarlyjak bolýan gepleşigi. Hormatly dinleýijiler, bu gadaki gepleşigimizde Türkiýanyň Edirne şäherindäki Trakiýa Universitetinde Tyngot boýunça mugallim bolýan işleýän ilmdan doktory Abdurrahman Düýeji. Şunu gatnaşanyňyz üçin minnetdarlyk bildirýän. Sag bolun. Gepleşigim alyp baran jurnalist Allamrat Rahimov. Ünsberip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Men bir taňry ýalkaýdyn, fursat berip şeýle dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.